Hemmäňize salam. Bu videoda men bazar barada we bazaryň gatlaklary barada görünjek. Bazar diýende ol köçedäki produktow bazar däldi. Ýurdun, ýagny döwletiň ykdysadyýet, ekonomik bazarlary, döwleti gurýan bazarlar diýse de bolýar. Ony bu bazar diýmek näme? Bazar bu satıcıların ve alıcıların yığınlanan yeri. Yani satıcı öz haridini ya hizmetini satýar, alıcılarım alýar. Şol bolup geçen prosesä bazar diýilýär. Endi bu bazarlary biz näçe bölege bölüp bilýäs? Ýagny näçe gatlaga bölüp bilýäs? Birincisi absolut bästeşlik türkmençeler gaýdamyzda. İkincisi monopoliya. Monopoliya olaryň her bir näzir aýratyn aýdyp geçirin. İkincisi monopolistik bästeşlik. Üçüncüsü dördüncüsü hem oligopoliya. Indi birincisi absolut bästeşlik. Indi bu absolut bästeşlik diýdik. Bu näme? Absolut bästeşlik bu bazar gatlygynda mysal üçin bir harydyň ýa hyzmatyň bir näçe diýemde kän satyjylary bar we kän alyjylary bar. Şoň üçin ýagny firmalar zatlar bir bilen güýçli bästeşlikde bolýar. Gysgaça aýdamyzda şol bolýar. Indi monopolistik gatlak. Monopoliya diýmek, mono diýmek bir diýmek. Monopoliya diýmegem onda näme bolýar? Bir firma, mysal üçin bir kompaniýa belli bir harydy ýa-da hyzmaty satýar we beýleki kompaniýalar ýa-da şonu öndürip bilenok ýa-da belli bir sebeplere göre özüni monopoliya hükmünde saklaýar. Beýleki kompaniýalary hiç kim öndürmäni, bästeşlik etmäni mümkinçilik bermeýän kompaniýa monopolistik kompaniýa bolýar. Indi monopolistik bästeşlik diýelik. Monopolistik bästeşlik näme? Bu absolut bästeşlikden birazajyk bir pesrak diýeli, şeýler düşündireýin. Absolut bästeşlikle kän kompaniýalar we alyjylar bar diýdik. Monopolistik bästeşlikde şol absolut bästeşlikden birazajyk bol pesrak satyjylaryň we alyjylaryň sany ýöne muňa girmek we çykmak gysga wagtda däldi, uzak wagtda girip ýa-da çykyp nemetmek, bu bazardan girip ýa-da çykmak uzyn döwür wagtyň dowamında mümkin. Ýagny gysga wagtda girip çykyp zat edip bilenok. Ýöne absolut bästeşlikde sen isläni wagtyň girip öz harydyň satyp bilseň satýan, bolmasa da çykmaly. Iň soňkysam oligopoliya diýdik. Dördüncüsi oligopoliya bu berde bazary 4 ýa 5 diýeli, bir näçe satyjylar bazary öz arasynda paýlaşýar we başka hiç kime yol bermeýär diýip düşündireýin. Sebäbi olar bir bilen gürleşýär. Monopoliýaly ýöne aňarda bir sany satyjy däldi, 5-6 sany ýa-da bir näçe satyjy kän däl. Bir näçe satyjy bazary paýlaşýar we başka kiçik kompaniýalar ýa-da başka daşyndan geljek kompaniýalar girmek bu bazara kyn bolýar. Şol oligopoliya bolýar. Biz şu wagt 4 sany gatlak barada öwrendik. Indi şolaryň her birine birazajyk bir mysal getirjek bolaýyn. Mysal üçin absolut bästeşlik diýdik. Birincisi absolut bästeşlige haýsylar diýişli. Haýsylar mysal bolup biler. Mysal üçin owa hojalyk ugry däldi nemeler.
şolary oba hojalyk önümlerini öndürýän kompaniýalar. Olaryň öndürýän hemme zady diýen ýaly deň. Göwgönüm bolýarmy ýa-da şoňa meňzeş zatlar. Öndürýän zatlary deň, hemmesi bir we ol markete girmek, bazara girmek kyn. Häzir men baryp öndürenim bilen eýem başga kompaniýalar, güýçli kompaniýalar öndürüp bahalaram pes olaryň men häzir girip öndürjek bolsam ýa ütgeşik bir haryt tapmaly ýa-da başga bir zatlary oýlap tapmaly, kyn bolýar. Indi monopoliýa gelemizde, monopoliýa bir sany esasy satyjy bar we bir toparam aljylar bar. Muňa mysal bolup Google bolup diýip biler. Google näme? Şol bir topar adamlar var, ýagny biz Google'y, Google'sız interneti göz öňüňize getirip bilemiz ok diýäs. Dogry diýip biler. Sebäbi hemme zady şol Google'yň üstüne edýäs. Onuň bäsdeşleri bar. Microsoft, Yahoo we beleki kiçilerim bar, Bing bar. Ýöne olaryň bazaryň bölegi kän alanok, ýagny Google'yň ýaly, Google'yň güýçli beleki bazaryň göre, beleki kompaniýalara göre. Indi monopolistik bäsdeşlige geçeli. Üçüncüsü monopolistik bäsdeşlik. Oňa mysal bolup restoranlar, kafeler, fast foodlar, tiz naharlyk restoranjyklary olar girip bile sebäbi olaryň harytlary meňzeşräk we olar biri-birinden tapawutlanjak bolýar. Şoňa monopolistik bäsdeşlik diýilýär. Indi 4-nji gelemizde oligopoliýa. Oligopoliýa mysal bolup näme bolup bilýär? Mysal üçin smartfonlary çykarýanlar, smartfonuň operatsion sistemasy bar. Şonu çykarýanlar oligopoliýa bolup bilýär. Onsoň farmasevtika kompaniýalary sebäbi derman çykarýarlar. Bir kände dünýä boýunça bir topar kompaniýa däldi. Esaslary bir 10-15 tandyr. Şolar öz arasynda bahany saklaýar we marketi, bazary kontrolde saklaýarlar. Özleri oňa girmeýän kyn we käwat bütünlei mümkin emdär girmek oňa. Şeýlelikde biz bazar gatlaklary barada öwrendik şu videoda. Egerde soragyňyz bar bolsa, kommentariýada ýazyň. Biz onsoň beýleki videolarda ony içgin geçers we öwreners. Egerde kimde başga bir pikirler bar bolsa, onda da ýazyň. Men Instagram accountymy goýaryn, habarlaşmak üçin habarlaşyň we durly gepleşikleri gurnarys. Sag bolun. Like goýmagy we podpisat etmegi unutmaň. Bu kanaly östürmäge kömek eder. Köp sag bolun.